Gepleýär Azatlyk Radiosu, habarlar gündürlügi gepleşigini men Merdan Sariýew dowam etdirýärin. Aşgabatda başlanan agyr atletika boýunça dünýä çempionatynda täjik turgunlary çykyş etmediler. EJ Plus nesiriniň Täjikistanyň Milli Olimpik Komitetine salgylanyp beren maglumatynda mu täjik agyr atletikaçylarynyň türkmen wizasyny alyp bilmändiginiň sebäp bolandygy bellenildi. Emma täjik sportsmenlerine näme sebäpden wizalaryň berilmänligi maglumatda belli edilmedi. Dogrudanam çempionatda gatnaşan turgunlaryň resmi sanawyna seredilende onda täjik turgunlarynyň ýokdugyny görse bolýar. Şol bir wagtda Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolan täjik agyr atletikaçylary we tälimçileri 1-10 noýabr aralygynda geçen çempionatda gatnaşmak üçin Täjikistanyň agyr atletika boýunça federasiýasynyň gerekli şertleri döretmändigini aýtdylar. 10 ýyl bäri agyr atletika bilen meşgullanýan Rahmoil Zabirow Aşgabatdaky çempionata gitmegi arzu edendigini, emma indi onu telewiziýa arkaly tomusha etmeli boljakdygyny aýtdy. Ol Täjikistanyň agyr atletika boýunça federasiýasynyň gerekli şertleri döretmändigini, hatda bu ýarys barada gerekli maglumatlar bilen hem üpçün etmändigini aýtdy. خیلی درد وار است. ما رئیس از این جمله که رئیس فدراسیون با ما کمک نمیکنم و مثلا دستگیری نمیکنم اینجا. Zabirowyň sözlerine görä olar Aşgabatdaky çempionata diňe bir ay galanda ähli şertleri düredilen sport dalynda turgunlaşyp başlapdyrlar. Täjik agyr atletikaçylarynyň taýlama toparynyň tälimçisi Bobohon Sangow hem Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeşliginde özlerinde turgunlaşma şertleriniň we Aşgabatdaky dünýä çempionatyna gatnaşmak üçin mali mümkinçilikleriniň ýokdugyny aýtdy. Hamaroza maşky purmaslyda korbaryň wetki warjgar doýmudar. Täjikistanyň agyr atletika boýunça federasiýasynyň başlygy Şarif Davlatow bolsa, Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeşliginde täjik sportsmenleriniň Aşgabatdaky çempionatda çykyş etmäge taýýar däldiklerini aýtdy. Davlatow täjik turgunlary gatnaşan ýagdaýynda da olaryň 20-nji orundan ýokary ýerlere alyp bilmejekdigini aýdyp sözüni şeýle dowam etdirdi. Täjik turgunlary agyr atletika ýarışlarynda köplenç gowy çykyş etmeýärler. Şol sebäpden olaryň lapy keçip bolup, olar ýarışlary özleri gitmeýärler. Egerde olar hökümetiň pullary bilen ol ýere giden bolsalar, bu gowy bolmazdy, diýdi. Türkmen resmiýetlerinden ýokarky ýagdaýlar boýunça häzirlikçe hiç ýyly kommentari almak başartmady. Aşgabatyň Olimpiya şäherjiginde geçen halkara sport çäresinde erkekleriň 84-nji we aýallaryň 27-nji dünýä çempionaty geçiriler. Agyr atletikanyň halkara federasiýasy Aşgabatdaky dünýä çempionatyna rekord derejede, ýagny dünýäniň 91 döwletinden 693 türgünün gatnaşandygyny ma'lum etdi. Maglumat üçin aýdylsa 2011-nji ýylda Parisde geçirilen çempionata 87 döwletden türgün gatnaşan bolsa, 1999-njy ýylda Afinada geçirilen ýarışda 626 agyr atletikaçy çykyş edipdir. Türkmen resmiýetleriniň beren maglumatyna görä ýarışlara hyzmat etmek üçin Türkmenistanyň ýokary okuw mekteplerinden melitinçileriň 500 gulaý taýýarlanypdyr. Mundan başga Türkmenistanyň Dokma Senaty Ministrligine degişli döwlet kärhanalary agyr atletika boýunça dünýä çempionatyna niýetlep 1300 komplekt, ýagny 7000 töweregi eşik we aksesuarlary taýýarlapdyr. Bu çempionaty ilki Perunyň paýtagty Lima'da geçirmek planlaşdyrylypdy. Emma ýarışyň geçirilmeli kompleksiniň gurulyp ýetişmänligi sebäpli ony Aşgabatda geçirmek kararyna gelindi. Türkmenistanyň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýän döwre bu halkara sport çäresinde döwlet gaznasyndan göýberilen mali tirişleri aýdyn edilmeýär. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Halkara sport ýarışynyň çäginde geçirilýän çäreleri gabatlap Aşgabatda esasy köçeler ýapylýar. Dün 1-nji noýabrda Aşgabatda geçirilýän agyr atletika boýunça dünýä çempionatynyň açylyş dabarasy boldy. Munyň bilen baglylykda häkimetler paýtagtyň protokol köçeleriniň ählisini awtowlaryň hereketini togtatdy. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy agşam saat 8-de başlan dabaradan 2,5 saat çemet odol polisiýanyň ýogul güdüçilik gullugynyň protokol köçelerde ulaglaryň hereketini dogly ýatyranyny habar berýär. Häkimetleriň paýtagtyň esasy köçelerini ulag hereketini çäklendirmek çäreleri giýjagşymaçyny dowam etdi. Galbertede Azatlyk Radiosynyň Aşgabatlyk habarçysynyň maglumatlaryna görä, Aşgabatyň protokol köçelerini 2-nji noýabr güni köpçülikleýin transport serişçileriniň hereketine ruhsat berilmeýär. Bu ýagdaý işe we okuwa gatnaýan raýatlara ýa-da bolmasa özüniň şahsy derwayet işi boýunça hereket etmäge zerurlyk duýan adamlara oňoýsuz täsir edýär.
Paýtagtyň Demirgazagyndan gün ortasyna uğrayan Saparmurat Türkmenbaşy şaýoly, Atatürk köçesi, garaşsyzlyk şaýoly, beýtaraplyk şaýoly, protokol köçeleriň hataryna bolup, olary birikýän 10 ýyl awadançylyk köçesi Atamurat Niýazow şaýoly hem esasy köçeleriň hataryna agdalýar. Şeýle-de Oğulhan köşkler toplumuna hem de Oğulkent mihmanhanasyna çykýan köçeler hem paýtagtda geçirilýän esasy çäreleriň dowamyny ýapylýar diýip habarçymyz belledi. Aşgabatda geçirilýän giňerimli çäreleri gabatlap Türkmenistanyň häkimetleriň ilatyň hereketini çäklendirmegi inni täzelik däl. Paýtagtyň ýaşaýjylary şuňa meňdeş ýöne has güýçlendirilen hereket çäklendirmelerine mundan ozal 2017-nji ýylyň sentýabr aýyna geçirilen ýapyk binalardaky Aziýa oýunlarynyň dowamyna şaýat bolupdy. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylarynyň gurrun bermeklerine görä, Aşgabatda geçirilýän döwlet bayramçylyklarynyň dowamyna ýa-da bolmasa tegir sürmek boýunça geçirilýän köpçülik öýün çärelerde, şeýle-de halkara sport ýarışlaryna degişli esasy wakalarda ýollar ýapylyp, ilatyň hereket mümkinçilikleri ýygy-ýygydan çäklendirilip durulýar. Agyr atletika boýunça dünýä çempionaty Aşgabatda 1-10 noýabr aralygynda geçirilýär. Türkmen medeniýetiniň habaryna görä, oňa dünýäniň tat 100 goloy ýurdundan 800 goloy türgen gatnaşýar. Media urluklarynyň wekilleri we beýlekleri goşanyňda jemi gatnaşyjylaryň sany resmi habarlardan çen tutulsa 1300 mihmana goloýlaýar. Agyr atletika boýunça dünýä çempionatynyň açylyş dawrasyna degişli çäreleri taýýarlyk işleri paýtagtda büdjet işgärleriniň köpçülikleýin gatnaşdyrylmagyny 20-nji oktýabrdan bäri dowam edýärdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary mundan ozal habar beripdi. Açılış dawrasynyň taýýarlyk işlerine ýol başçylyk edýän rejissýorlar jemi 14-15 miň goloy adamyň mejburi çäreleri çekilýändigini, olaryň hataryny okuwçylaryň, talyplaryň, medeniýet we aň bilim pudunyň işgärleriniň sport türgelleriniň bardygyny Azatlygyň yerli habarçysyna gurrun beripdi. Türkmen resmiýetleri şeýle ýarışlaryň Aşgabatda geçirilmeginiň Türkmenistanyň halkara awraýyna goşýandygyny ananýar. Munyň şeýledigini olaryň döwlet mediasyna edýän çykyşlaryna göz ýetirmek bolýar. Agdalýan hereket çäklendirmeleri wagtda ýurdun habar serişdelerine gurrun goz bolmaýar. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýle-de Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlary hiç gil bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psiphon3.com web saýtyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psiphon3.com web saýtyndan täzelep durmagy unutmaň. Gepliyar Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýew dowam etdirýärin. Aşgabatyň häkimetleri ilatyň ulanýan gazyny ölçemek boýunça guralary köpçüliklerini oturtmak çärelerini amalaşdyrýarlar. Şoňlar Aşgabatyň gazy idaralarynyň işgärleri paýtagtyň ýaşaýyş çaýlaryny öýme-öý aýlanyp guralary oturtmagy talap edýärler. Şol bir wagtda Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä ölçüjüleri oturtmak üçin ilata teklip edilýän narhlar ýagdaýa görä ütkep durýar. Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy gazy idarasynyň 2-nji noýabrda hususanda öz ýaşaýan jaýyna gelen işgärleriniň günüň dowamynda 2 sany dürli narhy öňe sürenligini aýtdy we gurallaryň bahasynyň gysga wagtyň dowamynda 22% gymmatlanlygyny habar berdi. Men şu ýerden jaýymyzda öýme-öý aýlanyp başlan gazy idarasynyň işgärlerini köçede görüp ölçüjüleriň bahasyny soranymda olar 212 manat diýdiler. Soň bir sagat geçip geçmän olar meniň öýüme gelenlerinde guralyň bahasynyň 260 manatdygyny aýtdylar diýip habarçymyz gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýaňy ýakynda gaz ölçüjülerini oturdan beýlik maşgalalar munyň üçin 212 manat töläpdir. Şeýle-de Aşgabatyň Parahat 2 etrapçasynyň ýaşaýjylarynyň Azatlyk radiosyna habar bermegine görä 2-nji noýabrda bu etrapçanyň ýaşaýyş çaýlaryny hem aýlanan Aşgabat gazy idarasynyň işgärleri ýaşaýjylaryň talaby boýunça ölçüjüleriň bahasyny ketgitleýän resmi nama görkezipdir. Azatlyk goşun bu resmi namanyň nuskasyndaky narh agdalan ozalky narhlardan tapawutlanýar. Aşgabat gaz müdirliginiň ýol başçysynyň ilata gaz ölçeji enjamy oturtmagyň narhnamasy atly dokumentde ölçejiniň bahasy 154 manat 46 teňe. Çygmal we goşmaça serişdeleriniň narhy 69 manat 45 teňe we oturtmak işleriniň narhy 35 manat möçberinde ketgitlenýär. Şeýlelikde umumy bahasy 258 manat 91 teňe diýilip görkezilýär.
Azatlyk radiosu gaz ölçüjüleriň oturdulmagyna degişli jekmejek maglumatlary Aşgabat gaz müdürliginiň özünden anyklap bilmedi. Gaz üçin tölegleriň 2019-njy ýylyň başyndan geriziljektigi ýaşaýjylara habar berildi. Emma gaz üçin tölegleriň takyk narhlary entek ma'lum edilmedi. Türkmenistanda ilata berilýän gazyň möçberini hasaplamak boýunça resmi çäreler hökümetiň gaz, suw we tok mukçylygyny doly ýatyrmak baradaky kararynyň ýa-da güýçlendi. Hökümetiň soňky 25 ýylyň dowamynda ilata belli bir möçberde muht berilen kommunal hyzmatlary doly tölegli etmek baradaky karary sentýabrda eglan edilipdi. Türkmenistanyň häkimetleriniň gazy ölçeýän gurallary oturtmak boýunça alyp barýan çäreleri bilen bir wagtda elektrik toguny we suwy ölçeýän gurallaryň oturdulmagy hem dowam etdirilýär. Şeýle-de ilatyň kommunal hyzmatlary üçin döwlet bilen hasaplaşmagy boýunça işler hem geçirilýär. Ýakyn günlerde Azatlygyň daşuwdaky habarçysy bergili maşgalalary tölemäge mejbur etmek üçin hojalyklaryň gazyny we toguny ketýänligini habar berdi. Bergili hojalyklaryň elektrik energiýasynyň ketilmegi boýunça ýagdaýlar Aşgabatda hem ýüze çykýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bir aýdan gowrak wagt mundan odal Aşgabatyň 11-nji etrapçasynda bergisi bolan ýaşaýjylar bilen bir wagtda tölegleri doly üçin edilen ýaşaýjylaryň hem öýleriniň elektrik togunyň ketilenligini habar berdi. Olar gelip elektrik energiýasynyň gurallaryny diňe bir öçürmek bilen çäklenmeýärler. Olar hatda siýimlerini hem kesip gurallary doly zaýalap gidýärler diýip habarçymyz aýtdy. Türkmenistan 1993-nji ýylda ilaty sosial taýdan goldamak maksady bilen suwuň toguň gazyň belli bir möçberini muht bermek düzgünni girizipdi. Şondan 25 ýylyň geçmenden soň Türkmenistanyň ýol başçylary ilatyň durmuşynyň gowulananlygyny aýdyp bu ýeňillikleri doly ýatyrdy. Gipleyer Azatlyk radiosu efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmenistanyň alternativ habarlary daşowuzda dowam edýän pawta möhüminiň käbir jekmejekliklerini paýlaşdy. Türkmenistanyň alternativ habarlary proýekti ýurtda pawta möhüminiň alınıp barlyşy barada maglumat çap etmäge dowam edýär. Neşir 31-nji oktýabrda çap edilen makalasyny Türkmenistanyň Daşowuz welaýatynyň büdjet işgärleriniň we beýlekleriň ýygymy çekilmegi barada oňa gatnaşanlaryň käbirlerine salgylanyp habar berýär. Döwlet ýeçiligindäki Daşowuz Telekom idarasynyň bir işgäri özleriniň häkimiýetler tarapyndan ýygymy çekilmegi barada taýy gurrun berdi. Neşir onuň adyny howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli bagtyýar diýip tutýar. 22-nji sentýabr güni daňdan taga 4 ýygymçylar Daşowuzyň şäher awtobus duralgysyna ýygnalyp, Şahynem massivine ýerleşýän pawta meýdanlaryna ýygyma äkidilipdir. Tahyň synçylary şol gün şäher hojulukdan 52, Daşowuz Telekomnyň 20, ýağ zawodynyň 15, awatlaýyş zawodynyň 15, Daşowuz neft gaz guruluşyk, owa guruluşyk we transgazdan jemi 60 adamyň, şäheriň gaz, tok we suw edaralarynyň jemi 90 adamyň, balyk kombinatynyň 15, Daşowuz çörek önümlerinden 25 adamyň ýygyma çekilendigini aýtdy. Bagtyar käri boýunça kabel ustasy bolup işleýär. Ýygymy onuň özi gatnaşýar. Ýöne edaradakylar öz ýerine töleg törä pakyny tutma adam uğratmaly bolýar diýip Bagtyar tahyň synçysyna gurrun berýär. Onun sözlerine göre ýygym üçin hakyna tutulýan adamlara 280-300 manat töleg tölemeli bolýar. Hiç kim keseke 280-300 manat töläsi gelmeýär diýip Bagtyar gurrun döşlükde aýdýar. Neşiriň maglumatyna göre 22-nji sentýabrda 300 adam töweregindäki mejburi pagtaçylar topory 40 awtobusa paýlanyp olar Ruhberend etrawynyň çägindäki ýygym meýdanlaryna uğradylypdyr. Türkmenistanyň alternativ habarlary ýygyma gatnaşdyrylan başga bir näçe adam bilen söhbet döşlügi okuyucular bilen paýlaşýar. Daşowuz şäheriniň çağalar bagynyň ady Ardygül diýilip tutulýan bir işgäri ýygymçylara tölenýän tölegiň kärençi ýer eýelerini bagladygyny, olaryň oktýabr aýynyň başyndan başlap ýygymçylara 1 kilogram pawt üçin 20-30 töňe töläp başlandygyny gurrun berdi. Türkmenistanyň şu ýyl ýygymçylara tölenýän pawtanyň döwlet satyn alyş narhy öňküsünden 1,5 esse ýokarlandyryldy. Ozal orta süýümli pawtanyň 1 kilogramyna döwlet tarapyndan 40 töňe tölenýän bolsa, onuň bahasy oktýabr aýyna 60 töňe çykaryldy. Döwlet ýeçiligindäki telewizion kanallarda, medpuwatda we online terişdelerde berilýän pawta meýdanlaryna gyzgyn nahar turgut işgärleriniň çykyşlary ýykjam kitapxana, meýdanlarda gurulan söwda nokatlary wagtyna töleg tölenmegi ýaly ýagdaýlar ýok diýip, ady Ilham diýilip tutulýan şäher hojalyk idarasynyň işgäri Tahyň çeşmesine gurrun berýär. Döwletiň köpçülikliğinin habar terişdeleri Ilham bilen alalaşmaýar. Türkmen mediasyna köpçülüge ýetirilýän video reportajlarda ýygymçylaryň hareketmede kitap okuyan pursatlary ýa-da olaryň medeniýet işgärleriniň çykyşlaryna tomoşa edýän pursatlary görkezilýär. Türkmenistanyň alternativ habarlary mugallimläriniň berk närazyçylygyny garamazdan ýygyma meýletin gidip gyşky egin eşiklerine ýeterlik pul toplan mektep okuwçysy
15 ýaşly Bahadyr'yň sözlerini getirýär. Ol Daşoğlu şäheriniň 9-njy mektebiniň okuwçysydyr. Mejburi ýygymmada garaşsyz terişdelerde degişli habarlaryň çap edilýän wagty döwlet mediasyna paýta plan borçnamasyny dolan etraplar barada habar berilýär. Olaryň hataryny Göktepe etrapy ilkinji bolup paýta plan borçnamasyny berjä edipdir. Döwlet harmanyna tawsyrmaly tawsyrygy berjä eden etraplaryň hataryny bäherden hojummat we darganaty etraplary hem agdalýar. Halkara hukuk toporlary Türkmenistanyň paýta meýdanlaryna mejburi zähmeti tanqid edýär. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gipleyer Adatlyk radiosu efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmenistanyň Ahal vilayatynyň täze dolanduruş merkezi gurulýar. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Göktepe etrabynyň gorjow geňeşligine sapar edip, ol ýerde Ahal vilayatynyň çägine guruljak täze dolanduruş merkeziniň guruluşy taslamalary bilen tanyş boldy diýip TDH 31-nji oktýabrda habar berdi. Häzirki wagtda Ahal vilayatynyň dolanduruş merkezi Aşgabatdan 8 kilometr aradaşlykda ýerleşýän Änew şäheridir. TDH-nyň habar bermegine görä tutuşlugyny täzeden guruljak vilayatyň dolanduruş merkezine ýaşaýyş jaý toplumlaryny, häkimligiň we beýleki edaralaryň binalaryny, ruhiýet köşküni, vilayet bilim we medeniýet müdürlüklerini, drama teatryny, kitapxana, ýokunç keserleri hastahanasyny, muzey, atçylyk boýunça ýokary halkara mektebini, baýdyk meýdançygyny hemde beýleki käbir binalary gurmak gödüňünde tuturýar. Göktepe etrawyna geçirilen ýygynyň dowamyny prezidenti hödürlenen taslamada täze şäherde ýadygarlyk binasyny hem gurmak meýilleşdirilýär. Ýöne TDH-nyň maglumatyna ýadygarlygyň kime ýa-da näme bagyşlanýanlygy barada anyk gurrun aýdylmaýar. Galybertede prezident ýygyna gatnaşýan mejlisiň deputatlaryna ýüzlenip, olardan täze dolanduruş merkeziniň takyk ýerleşik ýerini vilayatyň ilatyna sala salyp kesgitlemegi tapşyrypdyr. Yerli synçylar Ahal vilayatynyň dolanduruş merkezi boýunça geçirilýän ýygynyň Göktepe etrabynyň gorjow geňeşligine geçirilmeginiň onuň ýerleşik ýeri barada käbir pikirleri döredýändigini aýdýar. Ýatdasyk sentýabryň aýagyna Adatlygyň ýurt içindäki habarçysy Göktepe şäheriniň Günnogor bölegindäki Aşgabat Türkmenbaşy awtomobil ýolunyň gün ortasyndaky hususy jaýlaryň ýykylýanyny habar beripdi. Döwlet medeniýetiniň habaryny binalaryň guruluşyna ediljek döwlet harçlamalarynyň möçberi barada anyk maglumat berilmeýär. Täze guruljak şäherde bina ediljek ýaşaýyş jaý toplumlarynyň 67 000-den gowrak adamy niýetleniljektigi habar berilýär. Oktýabryň ortalaryna Adatlyk radiosynyň habarçysy täze gurulýan owalar we olardaky ýaşaýyş jaýlarynyň tölegleri barada käbir maglumatlary beripdi. Soňky ýyllarda 10 000lerce täze kottej jaýlar guruldy. Köplenç tutuşluğuna täze owalar bina edildi. Ýöne şol gurulan jaýlar köplenç boş galýar. Olaryň bahasy ýerleşýän regionuna baglylykda 400 000 800 000 manat aralygyna üýtgeýär diýip habar çaýtdy. Halkara valyuta gaznasynyň işçi toparlarynyň düzümini Türkmenistana sapar edýän maliýe bilermenleri Türkmen hökümetine döwlet harçlamalaryny tygyşytlap, olary möhüm pudoklary gönükdirmek boýunça maslahat berýär. Türkmen hökümeti täze ýaşaýyş jaý toplumlarynyň guruluşyklarynyň depkinini gowşatmaýar. Goloýda prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna Göktepe we Kaky etraplaryna täze owalaryň düýbüni tutmak dawaralary geçirildi. Galybertede mundan ozar Adatlygyň ýurt içindäki çeşmesi guruluşy tamamlanan täze owalardaky ýaşaýyş jaýlaryny satyn almak boýunça döwlet edaralarynyň işgärlerine ýokurdan basyş edilýändigini, olaryň bolsa mejburi satyn alan jaýlaryny төлegi ukypsuzlyk sebäpli wagtyň geçmegi bilen ýygyny tabşyrmaga mejbur bolýanlyklaryny habar beripdi. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada Adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlep bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Adatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenstanlylar Türkiýede iň köp bejerge alanlaryň arasynda 4-nji orunda durýar. Türkmenistanda saglyk saklaýyş puwdugynyň kynçylyklaryň fonunda
adamlar daşary ýurtlarda saglygyny bejertmäge ýykyn edýärler. Türkmenistanyň hastalaryň bejergi almak ýa-da saglygyny barlatmak üçin gidýän ýurtlarynyň başyny bolsa Türkiýanyň çekýändiňi aýdylýar. Türkiýanyň Saglyk saklaýyş ministrliginiň 1-nji noýabrda çap eden bu ýylyň ilkinji 6 aýyna degişli hasabatyna görä ýurtda 6883 sany türkmenstanly bejergi alypdyr. Hasabatda aýdylşyna görä Türkiýedäki turistler bilen baglanşykly garaşdyrylmadyk ýagda ýüze çykanda turistiň saglygy atly ýörüýte programma çäginde hyzmat berilýär. Bu çäkde 41292 daşary ýurtly tiz kömek hyzmatyndan peýdalanypdyr. Olaryň köpsem zenan keselleri we çağa dogurmak üçin ýüz tutupdyr. 2018-nji ýylyň 1-nji ýarymynda Türkiýede saglyk hyzmatyny alan daşary ýurtlaryň köplügi taýdan Türkmenistan 6883 hassa bilen 4-nji orna ýelýär. 1-nji ýerde 11673 raýat bilen Azerbaýjan, 2-nji 9540 hassa bilen Irak, 3-nji 7577 raýat bilen Owganistan we 4-nji ýerdäki Türkmenistandan soň 6127 orsiýetli raýat Türkiýede iň köp saglyk hyzmatyny alan daşary ýurtlary emele getiripdir. Hasabatda aýdylşyna görä daşary ýurt hassalaryň esasy köpçüligi deri we jinsy gatnaşykdan ýokuşýan kesellerden bejergi alanlar. Şeýlelikde bu kesellerden 6013 turist saglyk hyzmatyndan peýdalanypdyr. İkinji köplügi göz kesellerinden bejergi alan 4825 daşary ýurtly we olardan soňky köplügüm 4678 san bilen zenan keselleri emele getiripdir. Azatlyk radiosy hasabatdaky görkezjiler bilen baglanşykly Türkiýe saglygyny bejertdirmäge gelen türkmen hassalaryň bilen gurundaş boldy. Howpsuzlyk sebäpli olar adynyň efirde agdalmalygyny haýyş etdiler. Türkmen hassalaryň Azatlyk radiosyna beren maglumatlarym hasabatda aýdylanlar bilen utgaşýar. Özüniň lewaplydygyny aýdan zenanlardan biri Türkmenistandaky synançyklar başa barman soň çağatynyň bolmaýany üçin tanyşlarynyň maslahaty bilen İstanbulda bejergi alýanyny we häzir oňoýly netije berenini aýtdy. Lewap welaýatynyň Halaç etrafyndan olan başga bir zenan bolsa çağatyny dogurmak üçin Türkiýe gaýdanyny bildirdi. Marly bir söhbetleşme bolsa özüniň İstanbulda köp bagtdan bäri inçe kesellen bejergi alýanyny bildirdi. Ýatlasak geçen ýylyň sentýabr aýynyň ahyrlaryna İstanbulda keselini bejertdirmäge gelenden soň Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Aşgabatly bir zenan Türkmenistanyň özüne içegesinde rak keseliniň döräniň barada näme dogry diagnozyň goýlanyny öwrüňberdi. İstanbulda saglygyny barlan hekim türkmen hekimleriniň tersine gaýtam men içegemde hiç hili rak keseliniň ýokdugyny aýdanna begenjimden tas uçupdum. Hekim ýöne ýatgyda ýeňiljek operasiýa bilen bejerilmeli ýeriň bardygyny düşünürdi. Bir hepde mundan owal operasiýa boldum we şowly geçdi diýip İstanbulda özüni bejerden türkmen zenany hastahanada ýatan ýerinden maglumat berdi. Sözü jemletek Azatlyk radiosynyň synançyklaryna Türkmenistanyň hassalaryň bejergi alýan keselhanalarynyň işgärleri we hekimleri olaryň ýagdaýy barada metbuata maglumat bermekden taklanýanyny bildirdi. Qadirli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.